Hormatly adamlar, o Saparağa hoş geldiniz. Salam kemine. İyileşler salam. O, Hoş gördük. Buyur kendine. o Saparağa deyince alışlar kovu geçti mi? Bu din çalışma ya da başka da atmayı bilmedim. Ne bana. Bir hep de ben uğrak şu artıklar bile Ha, bulurum. Bir başına iyi şeken. o, daşından o söyleyen yal değil diyeniz mi? O şu daşından kovu kendi. Yung Hasan gelecek bir yerdeler olun. İnne onun diyem ok. O atlar orada rak diyemeli. Ama gel ver yerlere. Geldilerim giden ok. Saparağa ekrandan göreymesinler. Ha, Saparağa'nın interneti boşa diyalı. O. İnternet ketiliyor kemine. Ha geldi şu an. Da arasında şey dipler yani yok. O Saparağa bugün sizin bilen bizim garipliğimizin o sebebini soracak size. Sonuç onun üstünde yeniden o cevap verişinize göre bir kısa sorularım bolup bilir. Şimdi ben bu soru ne için soradım Sapara biz dünyanın en garip yurtlarının biri olup dursa hazır yaşayan en garip halkların biri. Ortaça 60 veya 70 dolar aylık alıyorlar. Yurdun içinde işleyenler. Ha, bu 120-130 dolara çelli gidip biliyor yani. Şu an 100 dolara Avrupa'da bir hepde yaşap bolyan değildir. Yok yok. Mümkün Bir değil. nafar magadine gelip oluyor. Ma o yine misal için. Yine şeyler bir yağday vardı. Şunun için soramalı bolyan. Indi bunun kaptanda bir neme vardı. Biz bir tabii resurs boyunca o katı bay hem yakı gö geolojik yerleşen yerimizde paydayın de düşünüp dolar yani. Yerleşen yerimizden o ervet bir yer değil. O yankı koyun baksana hatta ekinin hem paxta bilen nemäniň daşyndakylaryna ekip e, bir son derecede o ýokary hil önüm alyp bolýar-da. Ýa üzümü Yakın diýdi, boyundan adam maklanan yer var şu tayda. hawa. Şertem var. Indi ýöne şoňa garamazdan biz dünýädäki en garyp ýurtlaryň biri bolup durus. Ýene şonuň sebäbi näme? Indi bunuň dürli sebäplerini aslında gurrun etdik, bilmedim. O sebäpler ýa asıl sebäbimi dälmi? Ine Berdimuhammedow o günäkärläp o gördüler, görülýär. Entegem günäkär hasap edýänler bardyr. Yani şeýle bir zat aklyma gelýär. Eger Berdimuhammedow şunuň ýaly giden bir ullakan bir näme betbaçylygy, o günäkär bolup bilýän bolsa şo kellesi bilen, onda biz o ýaşamana ýa bir millet bolmana geregimiz ýok diýilen bir netije çykýar da bir Berdimuhammedow o şeýdi bilýän bolsa. Hakkımı da yok oluyor. Owa, ýöne bizim demämiz Berdimuhammedow o Türkmenistanyň bir kukla düşmanydyr, sahnalaşdyrylýan bir nemesidir. Ýöne esasy däl. O bolup çykýar-da, edilýän hereketler ýa-da çykarylýan netijeler bilen baglanşdyrylanda. Ýöne bunuň bir çuňurrak bir nemesi bolmaly. Ine geçen bir neme boldy-da. O gurrun geçdi. Sapara ine hünär meselesi boýunça soň bir kısan video uğratdyňyz Şwesiýadan. Häzir şu videoları hem göreriz. Hem siz ine jogap berseňiz şol aýda nemäňiz boýunça da ine hünär meselesi, hünersizlik hem adalatsyzlygy hem zady orta çykarýan zat o şol diýdiňiz ýa teknik tarapyndan seredilende. O söz Sapara sizde. Avul kemiğine. Deme bir işlat yöndürmeyen cemiyet. Bayburt bilir mi? Kemiğine. Doğru. İşlat yöndürmeyen orada.
O nämen hasabına bağlı bolsa, o gaz çıktı, ne çıktı, TV'miz var ya. O bağdır belki de. O tenkimi dämi, o çok uly toğra alamatlar. O da näçe kän orada sen şonça da garyp bolmaly bilýän. Sen o gazyň çykýan ýerini köp kişi o bilýänler, düşünýänler ýöne baryp şo gaz nebit sen howlyň içinden o aýagyň aşagyna çykýar diýeli. Käriň hünäriň, bilgiň, tejribeň bolmasa gedaýdanam elbet ýagdaýa düşmän şansy gatullokan. Şu gaz sebäpli ha? Gaz sebäpli gaz ýa garyp bolmak gaz bolly bolmady. Ullokan bir emmesem ýokdur bolun ýöne o gaz bolsa ha aýlygan şekilde garyp bolup bilýär. Hünäriň, käriň ýok bolsa. Ondan jemgyýet, bizim jemgyýetlerimiz öňünçülük demesini devrimini ýa-da revolýusiýasyny ýa-da özgörçlüğünü tenagy näme geçip bilmedi. Ondan soň şunu işlat öndüren nokta. Ya şu öndüren diýen zatlaryny bir tähelse bir taboy nemesindäki nemedir. O da o fabrik gurup berseňem onu işledip bilýänlerdir. Ne şu bizim gurun fabriklerimiz näçe işleýändir öýdýär. Belki de hiç de işleýänlerdir. Bu da näme üçin? Yani hüner ýok. Hüner näme üçin ýok? Diýen näme barda? O da aňyrdan dinimiz bilen bagly bir araplaşan medeniyet Arap nemesinden gaty kän zadalypdyr. Ondan Hudaýa neme diýerler? Yani ırkyny Hudaý berýändir. Şükür edin, näme edin diýip bir türkmeniň urkän nemeleri bardyr. Ben Hudaýa da garşy däl, ananja da garşy däl, garşy bolmam mümkünem däl. Ýöne men ýa-ni şu din diýen zadyň nemesine halk düşünüp ananta has dogry bolmakan diýen, men garşy dine garşy, ananja garşy bolup bilmeýän sebäbi men size bir kana toğra öğrenle menne korkutata diýip bir ekis vardır kemine. O şoňa men näme garşy bolýyn? Ya görewli bir ekis vardır. Mifologiýada. Şoňa garşy bolup bilermi? Ýa şo elbet zat diýip bilermi? Ýok. Ýa-ni Kur'anam, Tevratam, İncilem edil ýa-ni korkut ataýarlyk mifologiýa. Dini öwrenenge şo zatlar orta çykýar. O diniň ýa biziň ýan dinimiziň İslam bolsun, beýleki oňşular Hristiýan ýa neme bolsun. Allah Hudaý Taňry bilen hiç baglanşan ýeri ýokdur. Ýa 60 milyon ýyl bundan öňe o şo zatlar Kur'ança nemeden şu imtihan nemesi döreninin däri ondan nemeler bardyr. Yani tarihi yani wagt nemesinde gawat gelen nokta. Sümörlerim tanrılar köp tanrılı neme. Ana görülen döwür o döwür däşaltmy. Ýöne bu dünya yer ýaşap görünmemiz. O 4-5 sapar ýok bolup täzeden dören planetde ýaşap ýörse. Mine ilim şonu tu dedi. Bunga ýa-ni Kur'an bilen ýaşamaly, ýa İncil bilen ýaşamaly diýilen nemeli kabul eder ýalak berler.
Şoň üçin ne biziň aýtatana musulman demeler gaty garip ýaşaýanlar o ýeki musulman näle dine onuň biz ýokur ırk näme diýlen ırkçylyk nemeler bardyr. Şol ikisi tendem bolup inançyň nemetine giren soň şolar şu milletler 99% garip döwletler bardyr. Şu 99% din bilen bagly. Şu 99'un içinde de 99'u musulman döwletlerdir. Şu dünýädäki şu garip döwletler hemmeti şundalar. Onun sebebi özünden ýaky. Şu tipleri getirende görünüp durýar. Din ünzüri o da Arap nemeti varianty. Ol ýaky üç tebaby dinler vardır. Üçten beňleşdir. Bir-birinden göçürlendir. Odan ýerden göçürlendir. Sümerlerden göçürlendir. Diniň taryhyny öwrenýän soň bu zatlaryň hemmesi orta çykýar. Onuň şu bir ýöne bir mifologiýadyny. O adam zat kanun ýok, düzgün ýok döwürlerini o bir zada inandyryp bir zat bilen gorkudyp o gorkuy Hudaýdan gork, Allahdan gork diýlen ýalak demeler bilen taklaba üçin insanlygyň oýlap tapan demesi bu. Buntu anarsyz belki de bolýanam däldir onu bilen ýok. Ve şu döwürler owa bolup biler, ýaşan bolup bilerler mümkin. Yani günümüzün ahlakı nevesine bağlı gelen nokta. Bunu yani tiyatri demede bunun başlarları var. Bir yandan başka hiçbir nemeti yoktur. Bunu yani oradan ne anlıyorsan sen yani Tanrı bilen aranda arası olmalılar. Arada kim ne hilek demeler bağ olsa solar şarlatanlar. Rütbesine seyretmeyen onu ayıp olyanlar. Sebebi dinin anansın arasında arası adam aktır. Onan bilersin sen. Ayağı da möcöge de şagala da günü de aya da kimin anasını gelse anan bilersin bu servettir bunu katagan emet bolmuyor. Ya yine İslam ay inancı bilen bağlanşıklı. 60% ay inancı bilen bağlanşıklı. O yönü bunu tiyatralaştırsan cenayetin emeti şu tayda başlayandır. Şuat ne aylak olupdur? Şuat inancı, dini manipüle ettirler diyeni. Düşün olur ya. Tücarete uğraştırlar da. O en ulu tücaretlen biridir din. Onun din bir yani katı tesirli olan son bunun tiyaret olunyalar da. Bu da bir ulu yanlışlıkla birim kendi yani bu zatla uzman nelleme de oluyor daşından görüyen nemem. Sonralık o ne hatem meter ne tiyatro İslam ya da bilimli İslam diyen trendler vardır. Bu 65, 67, 62 şu yıllardan beri ürcedilip işlenen temalar. Kimlerin işleyenler mahida insapara. Amerikan gökkuşak deyip bir nemeti vardır. Şu yıllarda dönen proyekt vardır. Yani Tavet Tayyudu en ulu düşmanın değil. Şu Tavet Tayyudu'nun daşını yani dini İslam bilen kurşav alıp şey korunmalı ya yıkmalı ya da kovuşatmalı diyen neme var. Şu adam ulanyanlarlar. Gerek yerinde ulanyanlarlar. Doğru. Anırdan gelen demedir. Türkiye'de de suratlar katı. Biçkin tinetten
şondalyktır. Bunun şu siyasi İslam nimetini konflikt bolan wagty kaçanlarından ýerek kaçýarlar. Şoňa da tiýin edin. Ona Fethullah Gülen diye ağdaşık, finançık diye de bolup durmu, bolmandır mı, başka nemet var mı, o zatların tek üstü doğru, açık neme değil, açılışar. Kaçandan Irak kaçtı, Amerika kaçtı, şeyle. İnni şu anki Erdoğan AK Parti vardı. Bu da son bir nimettir. Bir parçatı şondan bölünüp ayrılan ya da oňuşman ayrılan iki birda Erdoğan nemeden de kaçandan Irak kaçırıyor diýen. Amerika kaçar. 100% bize garanti berýän. Ödüm Pensilvaniýa diýip göründir, onu Pensilvaniýa gapdan nakştatdy, gokşup ýaşar. Yani tiyatı İslam'ın eýlerinin kimdiginin koordinatları. Misal üçin Humeyni'nin gurulmagy. O Homeyni ne şu yani gökuşoğun bir nimettir. Yo ol Gidilemeler çıkıp başladı. Anlaşmaları, nemeleri. Böyle Amerika karşı Amerika dikkayıp görünürdün. O batı küçükler olmalı kendine. Diyeme soloriyalak bu ya din nemeti. Din o ne için ulanıyorlar diyende din cemiyeti garibe saklamağı en mulu instrumentlen biri. Yani o millet teritoriyası ya da yerleşen yeri bilen önemli oldu. Şu taýnam üstürmen saklamalı oldu. Onu da yararlı urşup demek saklamaň deregine onu ödü eline ödü eli bilen ettirildi. Hem ardan hem sen hiç bir demede demen yok da. O sonu maddeleri bekliyor. Matrisatni neme göremeler. Ne şu Türkiye'de gerçi 100 tane tarikat vardır. Anlatabiliyor Atken. Şol Türkiye'nin ösmögünün ayağına ağır zincir, bağlanan zincirdir. Onu taşa yemek görmelim değil. Yönü o tarikatlar din bilen nehilek demet yok, din bilen demet yok, tücaridir. Hem mecenin çıkar demeti vardır, ödüm manizliyor dedilenler. Yani gücü ele geçirmek ya da gücü yakın olmak, ondan için yani patla payı bir yerde, piron, köken, ulu ölümünü almak. Ne kayıtı tarikatı teredin, yani bilinç bilen iç içedir. Holding portföyündür, ayıtıdır yine burada. Bu da devletin ötmüğünün öňüne ýa-da. Onun bu bir nemeti. O sebäpleri, garip bolmaň sebäpleri kendir. Şolardan iň etaty nemeti. Bizim nemämizde şu wagt mehemel görünüp duran dindir. O wagtdan alyp ötüp biler öýtdi. Yok. İran alıp görün. Mümkünler. Şertler beyleklemelerden, regionlardan bu ýetene ýalmış olmaz. Nefti gadi ya da imtihanlan yapıp yatar şey öyle kadimi medeniyetlerin demeleri tallançağı değil de gamulya.
Türkiye'de şunlardır. Yönü internet başka yerden çıkıyor da. iPhone başka yerden çıkıyor. Yumruk kalak şu etse. Şunun nimetine tereddüt görün. Bunlar öndürüyen yurtta. O tenayi, emeli, yaşan, geçiren revolüsyon doğulu. Sizin Yani uğradan videonuz Şvedyen, hem görkezeyinsa para gurrun verip durkanız. Gürküz, ben öyle bu yani aşağı katlak diyen ya da aşağı katlak bir üstü diyen deme bir tır vermek şey. Bunlar şimdi ayları ödü. Bir 3 tane tağlayan tır var. Küçücük maskala kakalı oğul. İki İki yürü adam diye. yöre diye 103 saat sağlık sığırı. O iki adam yürü diye. Yani gelinleri. Yani Ha. bu da yani başka yerde işliyor. Hmm. Onun başından işgal alayan bir soru verdi. Hı hı. Bu kara işlere kâte diye alyat diye yani tatlayan alamdok. Ne için bir sorudım. Öğretmeli de. Bir kilo öğretmeli. Onu öğretiyen çen diye öğüdün edenin diye anlat diye. Ondan öğreten son onun öğüdünü öğre plan var, nemet var. Bir il işleyecek mi, iki il işleyecek mi, gidecek mi? Ondan şu da atlar diye öğüdünü tutundu diye. Ondan öğüdün nemedenin bu diye. Çünkü hem de adı otomatize ettiler. Ağım demeleri robot tağıya. Zaten. O iki adam neme diye yönü 365 gün. Bunlar meşgul. Yani o kadar da çıkın ok mu deyip sordum. 45 yılda deydi. Bir sefer otuzga çıktım burada. Bir hepte deydi. Hı. Bunlar işleyen. Onun değiyle bu iyimi adı diyen 150 hektar öz yerimiz var deydi. Onun kaptanından deydi yerler var. Onu krenaliyat deydi. Otu yemedi. Hı. Ödü. Hem beraber ödü. Ödülere diyelim. Onun çeşitli teknik var da. Şolun hem becerini türmeli, ulanmalı, başarmalı. Ben 3 yıl gimnaziyada okudum diye 3 yılım koşmuş okudum diye. Hı. Onu da diye Hakan'ın yanına çırak olup kendi işledim diye. Onun uzatları uğraşıyan. Ve bu yemeleri kendi teknika, teknoloji, elektron nemeleri Hı. kat kendi. Onu bir bilgili olman bulunmakta. Onun cevap bu laboratuvarlar var. Tüyü çıkandan hem analizlerini, datalarını çıkarıp atıyor da neme diyorlar. Hı. Bunu yani köşeden gelip Google işlep hünerin bolman emretme kıyın. Şu firma 103 sağlayan tığır orta bir 160 tane baş nemeti var da. Cem ha. Bölülür tane var da. O yine de 40-50 tane bölütü var da. Hı. Onu nemeti ya görürsünüz. Bu ulu hocalık değil. Ortadan orta ülkeden başaraktaki hocalık. Bunlar ulu bay yani neme diyen hata edilir. Şular vertolyot kreylap ya vertolyot olan görünür yok. O kadar giden nokta var diyemem. Hı. Bunun bir tütlük görüğü ya da bir
neme yalak demeden oktor öldürü töyüp angardan gelyen yani tradit diye atadan oğlun artığa şey geçip gelen hüner geçtiği şeyden neme diye de kamilleşiyor. Ne şu adamları triyek geçemedip bilmeyeniz, Arap geçemedip bilmeyeniz, o yolun çıkarvan bilmeyeniz, yalan sözler görün adamı medip bilmeyeniz, yalanı görün adamı medip bilmeyeniz, ne önümçülük değilen zat ne için gerektiğini aydıp yani düşündür şu şey. Önümçülük olmayan yerde siz hükman suratda. O da yine de aşağımsız yani hükmanı suratda. Ya yalan söylemelisiniz, üstüne oğurluk etmelisiniz, talancılık etmelisiniz. O başkaça önüm öndürmeyen cemiyet. Görenini almalı da yani gücü yetse elinden almalı. Yaşap bilenlerdir. Hiç vakti öndürmen yani orada da iyi olacak. Türkmenistan hiç vakti öndürür o. O önüye diyen dağıtları tehelce yani bir patent demek. Ayol orta sırlarda öndürülen zatların. Şu firma yani Şvedler önümçülük diye noktada. Yani Tayhan demesinin ortadan aşağıda var. Tınk olarak fırnalak deme giriyelerde. Ya bu tayda bir maşgala o 160 sığır sapara saklayan olsa Türkmenistan'da 3-4 san sığırdan düşendir o da adama. Ne adam var? Yok büyük diyeme bunu devletim kömek veriyor. Giden firmalar var. Yani kömek yani work subvensiyonemeleri hil güçlü bunu Allah mulap ulun olmayan şekilde akvi Avrupa Birliği'nde şeyler yaptı. Yönü şu sistema sığır Şvedlen yani imit probleminin esası tümünü tutuyada Stayda eti, tüydü, ondan tüy dönümleri, Şvedyen tüy dönümleri mükemmeller. Yani Nimetlen kudur onunla da bark Şvedin kinal yanları iki ettiğim adam var. Şolor yalak hili nemesi vardır ne. Bu tüy dalyatta tüydü peynir edecek oldum. Başka yerden tüy dallarına ilk kulak bunu yani içindeki bakterileri ölür yalak kızdırılandır. 60-70 grados ölçeğinde. Yani Şvedlenkini alanda o kızdırıp soğuk diyorlar. Yani bakteriyalar 37 gradosda dar yeme diye de peynir oluyor. Ben peynir utsasam olurum kemine. Oyun oynadı. Onun şu lonkuyunu gönü yani 37 gelende demesini yani kızak vakit var. Apteklerde satılıyor hemen sonra bu yoktu. Yani bir kıştağattan sonra peynirin ham maddesi yemeğe geliyor. Korkur yok. Tabii içinde laboratuvarlar var da. Süt ne taşından gelen adam da yani tanış dost ne mi o. Şu yağlılığını senin ayıya da 4-7 diye. Magazinde 3% yok ortun alyalar demedi. Floryalak hünerli cemiyet yürüyence biz yani gariplikten çıkıp bilmeyen. O biri uğurlap nemeden sonra siz garip olyanları öğütmen. Yok. Cehaletin getiriyen yetkisi on çani yartına mündür yerine uğurlavan bilmeyen. Cahillik değilen zat ayrıca sattır. O sonu cahilliği bizim dinimiz, medeniyetimiz Ankara'dan gelen kadınlarımız üçün edip veriyor da bize. Bizim cahil olmamız, cahil orada hünersiz oluyorsa, hünersiz orada garip oluyor.
bir zınjırdyr. Onun yalançy bolýar, ahlaksyz bolmaly bolýar. Şurada, Şweýçarda ogruk ýokdur, näme üçin ýok? Kanunlarynyň gazaply bolany üçin näle? Adamlar hüner bilen, kär bilen, iş bilen o bayaban yalan sözler uğurlu edip bayanın ha amatlılığını düşünen son oluyorlar. O Şweýçarda yani yünglerçe o dünya ya damgasını vatan teçhadını koyun markalar vardır. Yünglerçe. O yüzlerçe de diyemem, yünglerçe. Ödem köpüsi dünyada birinci, ikinci ornakı nemelerdir. Nerstayda yemede bilmedim. Alfa levalli robotu yatyan firma vardır. Dünyada birdir. Birinci nomurdur. Alfa levalli yani gıdıklanıp görün. Ya sığır tağlayan sığır nemen teknolojiyanın içinde. Kanada'da da vardır, Amerika'da da vardır, dünyanın hemme yerinde vardır. Öyle bir nomurdur. Şweýet markattır. İyilerin Şweýetdir. Sapara men bir Ýaly neme deýin. yünglerçe neme var. Owa hem siz birazrak owa deýinje alyň. Indi yani deýinje alyň diýende o has köpräk gürletmek üçin deýinje alyň diýende. Indi häzir owa ne şeyle bir neme var da. Bular yani üç adam yani 2 oğlu bir gelini vardı orada başkalarının. 160 tane o ulu yani iri baş malı var yine sığırlar var da. Indi bular yani 3 adam bolup şonça bir neme eýe. Soň üstesine yine satan wagtda o geçenki nemelerde aýdypdyňyz da satan wagtda o bir satıcısı yok, bir dükkan, bir derdi yok. O şo taýda durýar, özüň baryp doldurmaly pulna. Ýandaky guta goýup o alyp baýdy bermeli diýäňizde. O taýdan hem çykdyjysy yok. Bu Norwegiýada da bir video gördüm. O taýda da o yani şeýle görkezýärdi. Ýani şu owanyň öndürjüleri, ýene şunuň ýaly ferma ýa beýleki kartoşka bolsun, näme bolsun. Şu öýüniň gyrasynda bir sany kiçirek market edipdirler. Da bahalary yazılgydyr. Satýan adamam yok, garagullaýanam yok, kamera da yok, hiç adam yok. Indi şu ýerde baý bolman näme bolup bolýar? Yani o 3 adam bir giden o sığır neme diýär satan wagtda hiç il çykdaçysy yok da. Kassiýerim yok ya da bir Yemeden bu hemme yerde beýle däl. Ben şutaýyk benden bir 40-45 kilometre uzaklykda da edil ýanymda bar şu taýlarda. Bizim nemämizde de regionumuzda da Siriýa uruşundan soň gatyken Siriýali nemeler geldi de. Ondan Kürt Irak'tan göçmen şolar ne pulunu koyup giden adamlar hem süydün alya hem pulunu koyup giden adamların pulunu alya. Ondan çıdaman yaptılar indi nemedem yok dedi. Yani çatın deme berem yok. Şu orta gün doğrudan varan halklar hem süydün alıp hem goýulan pulu ogurlap gaýdypdyrlar ha. Ol deme Şweýçarda yani biz geläýemizde yani şondan öň 92-nji ýylda çenli itlen iş etjek deme kredit berýän ekenlerde. Prosentiv kredit. Onun o Afganistan'dan İran'dan soğatlı göçmen känekende. O şolar o kredi alıp bir yerden ne 5-10 yerden alıp o tamam yurtlarına ya başka bir yere kaçıp gidene. Katık kän şolar ýalyp. Şondan bir elimizde ýam onu yaptırlar. Size o mümkünçilik kalmadı. Indine yankı neme aýlanyp gelýärse sapara siz bir gurrun gördüňiz de uzun. Yine hünersiz adam ogurluk etmeli, yalan aýtmaly, taýlamaly.
Näme gelýärdi? Ine nämişin o Awganistanam, o Pakistanam, o Siriýada veya Irakdaky Kürtlerin tapagy ýok, şolaryň haýsyna sorasaň, "Awa men musulman" diýer, "Men dindar" diýer. Ýa-ni ýöne edýän zatlaram o ogurluk, yalan, ýanky süýt. O süýdi alyp bir gezek, iki gezek alyp şol derejede neme mikaýan? O derejede bolsa da Şwesiýada bir neme kömek edilýän bolmaly hökman suratda. O edilýär, onuň Şonsam edilip ýörendir olara. Yani adamlarda bir anam demetini öldürýärler. Ha. Bular o zatlara alışmadyk. Yani oğurlap bay bolup bolmaýanyna gaty gowy düşünen jemgyýet bar. Ha. Indi Yani şulan militeti zady, yani bizim dememizde Jelagaýymyzda milite ýokdur. Demeten ýok, kantorum ýok. Geňdir. ha. O militärni 70 kilometrden bärde kantorunu görjek banan ýok. Bizim töweremizde şeýle. O kapılara açık, oğurluğum ýok, istadym ýok. Ýöne şu daşa ýurtdan gelen köpellüğü bir zatlar çykyp başlaýar da ýoşup. Bu öz halkynyň bular ýalak demeti, düýüne medeniýetine galmandyr da. Ýok bolsa bolýandyr bolýan ýöne. Onuň bulun ummaty baýlary gaty kende. Ýa-ni dünýä markasy diýdim-mi? Şolaň eýler, Şwedler, başga hiç kim däl. Bolsa daşary utlanmadyr bolýan 10%, 15%, 20%. Ol ýa-ni käbir markalaryny alyp gör, dünýä markalaryny. Tetra Pak diýer. Yani Ikea diyelim. Yani şolong, yani Şwediýada birja çykan firmaların içinde, yani ýokurdan 100 sanagyny alsaň, şolong her biri 3-4 tane Türkmenistanyň demeti bahaty. Her biri yani. Ýokurdan 100 tane firmany alýan, şolong kapitalizasiýa berilýär. Onuň düşünüver. Ýöne yani Türkmeni ýalak toý edip ýören urjak banan ýokdur. Ya da şolar ýalak bir gözden çykyş taýt edip ýörjeklerini. Gözüňe getirmem bilen bokda. Tenayi biz tenayi revolýusiýany geçirmän bu jemgyýeti bir ýeşirete nemet bilen dok. O tenayi demeni geçirme üçin bilk medeni devrime ýaşamaly. O erkin pikirlenmeň öňüni açmaly, ondan soň geçýär o zatlaram. Ýewropada şeý dip geçdi. Sapara indi men wagtymyzam az galdy. Sizin ýanky agyr eden gurrunlaryňyzy men birazrak sadalaşdyryp terjime etjek bolayyn, hem arasynda öz pikirlerimi hem aýdaýyn. Sapara ýanky aýdan ýeriňizden başlaýyn. Şeý diýip aýtdyňyz. Ýani diniň o bar ýerinde hünär bolup bilen, o hünäriň ýok ýerinde de garyplyk bolýar. Soň bu adam ýanky jemgyýet bir garyplyga düşenden soň o ansa çykyp bilen ok dolu ýykylyp soň dikelýär-de. O elmidamada şeýle boldy. Ýewropanyň 8-nji we 13-nji asyrlar arasyndaky wagtyna bir seredin şeýle bir akıl almaz o zulümler we üýtgeşip bir ýagdaýlar bar ekeni. Şonuň içinden çykdy Ýewropa. Şonuň içinden täzeden doğulduk diýdi. Ýani Rönesans diýip bir ad goýdular. Hakykatdan hem täzeden doğulandyklaryna gözleri ýetdi. Soň täzeden doğulandan soň bir aýdyňlanma döwrüni geçirdiler-de 18-nji asyrda. 17-niň soňunda başlady, 18-nji asyryň soňuna çelli dowam etdi-de. Bir asyrlyk bir näme. Ýani soň ine Ýewropany görüp durýar. Indi bu nämeň netijesinde boldy? Erkin pikirlenmegiň. Indi
bizde erkin pikirlenmeň öňe alynýaýyna iň bärkisi Nesimi diýip tanalýandyr Mahtum Ulyny hem goşgusunda geçýär Nesimiň O, dawandan o, soýdular diýär. Şonuň ine goşgusyna bilmedim okap gören gyzyklanan barmy ki şol adam näme dersi sıpırlyp soýdy diýýäni şo o, dersiniň sıpyrlandygyny aýdýar-da. o. Näme üçin ine şo goşgyny okadyňyzmy? Ben okadym, hiç bir üýtgeçik zat ýok. Ben meselen dinledim. Adyny aýt şo Baýdymyň. Hawa näme? Men bu jahanda diýip bir nemese bardy, ýani aýdym demesinde. Biraz ine bu adam üýtgeçikräk pikirlenýär. Pikirlenşi Aydyn ýa-da Ömer Hayyam bolsun, ýa-da İbn Sina bolsun. Bularyň hemmesi o kapyr diýip ýa uzaklaşdyryldy, gaçyp gider ýalypdy ýa-da dersin sıpyryp kellesini kesip öldürdiler. Ýa birinji kellesini kesýärler Nesimiň. Soň izinden hem dersin sıpyrýar. Dersin sıpyrandan soň şunuň ganynyň degen ýeri hem haram boldy diýip şonu ýaly şo agyr bir nemede ýa-da üýtgeçik zat ýazylan ok bir edebiýat. Ýani Minnet eylemem diýär, ýani şo Aýdymyň. hawa minnet eylemem hawa. Ýa bu jahanda ýa özünden başga hiç kime minnet eylemerin diýen ýalyk bir nemede aýdýar-da. Hiç kime de onanyp bolmaz. Araby party bilmen, Hawa ýani ine bizim şu wagt häzir Araplary kritik edýär. Araplar bizi garanklyk döwre sokdy. 1000 ýyldan bäri dowam edip gelýär-de. Şoň içinde ine Araplaryň sokan garanklygyndan çykyp bilmän dorkak orsam gelip üstesine şo nemeden pursatdan peýdalanýar. Ine şo ýagdaýda da biz soň pikirlenip biljek adam o çıkan ok 1000 ýyldan bäri ýok edip gelýärler. Çala bize üýtgeçik adatdan daşary pikirlenýän adamlar gerek. Biz kynçylyklardan çykyp bilmegimiz üçin. Ýani günlük pikirlenme ýa-ni rus demesinde has düşünükli olar ýalaysak suraga geçýändir. Günlük pikirlenşinki ýa-ni şeýle bolýar. Bize täze pikirler gerek. Elmi dama problemalar ýitileşýär ýa-da has kyn problemany çözmek isleýär. Has kyn problemany çözmek üçin has üýtgeçik, has ite pikirlenýän adamlar gerekde. Ine şeýdip bizim aýdyňlanmagymyzy ýa-da täzeden dogulma diýär Rönesans nämämizi öňüne alyp gelýärler. Endi bunu has mikro nemesine düşeli sapara. Ine Türkmenistanda bir çağa doğulsa bir çağa doğulsa näme diýerler? Rızkyny Allah berer diýerler. Dogry dälmi? Soň Ýeňiş bilen bir çykyş etdik. Ýeňiş şonda bir şo çykyşlaryň birinde aýtdy-da Türkmenistanda diýdi. Çağı yetiştirmek üçin däl, çağı etmek üçin dogurýarlar diýip aýtdy-da. Batty dogry bir söz. Çağı yetiştirmek başga bir zat, çağı edinmek başga bir zat. İkisi bir zat däl ýani. Başga zatlar bular. Bizde çağı yetiştirmek ýok. Çağı edýän soň onuň ykbalyny Allah tapşyrýar. Rızkyny Allah berer diýip. Şo prosesi owurýarlar. Hawa prosesi owurýar ýani keýpe gelip saparagy bular çağı edýärler. Soň onuň yetiştirmesi bilen gyzyklanmaly Allah. O Allah da 30 ýyldan bäri yetiştiren çağlaryny gördük ine Türkmenistanda. Ýani Niýazowyň eline tapşyrdy, ruhnama okutmana tapşyrdy. Allah tapşyrdylar da halk dogry dälmi? Allah da näme tapşyrdy? Niýazowyň eline, ruhnamasyna. Olaram häzir ine şu wagt ruhnamany okan nemeleri görýän TikTok. Kimi palçy bolup ýör, kimi ýani gülleşmen bilen ok bir-birine o söwünmän bir arkaýyn neme ýok da pikir alışveriş ýok. Ine şeýle bir zat ýetişdi, ortağa çykdy. O Benim 30 yıl yine kemine söylediğiniz böyle olmalı mümkün. Ne Kur'an o bizim dinimizin nemeti şeyler tabi diýil ýa. tabi değil ya. Onu men peygamber ne ruhname yazdım siz şun bilen olun deydi. Ne 30 yıllar yani kitabın o tini getiren yeri
Yani şu an Türkmenistan'ın geleceği duruşuna yapıptır. Öyle gerek geleceği yoktur. Bu cemiyet hökman şekilde dargamaly ýa dargat diýsegem ýalňyş däl. Sebäbi bir jahil nesil üstüne ýene de bir jahiliýet nesil ýetişdi. Yani öňünde de indi adam ýok. Biraz aýdyň adamlar ölüli gitdi ýa garrady ýa-da ýa möwritini doldurup gratiýüşdi. Oň ýerine bir jahil, oň aşagyny bu jahiller aşagyna jahil ýetişdirdiler. Olar has jahil, bu has jahiller onun beter jahili ýetişdirmedi. O da ýetişdi. 3 kuşak jahil demedi. Şimdi şu jahil döwleti cemiyeti niye ägirdi? Nire mi? Buna diýilýär. Ondan başka yol yoktur. Bunu yani remont edip başını ayırıp montunu ayırıp buntunu ayırıp nemetmek düzeltmek mümkün değildir. Bunu sürüp tereden nemetmelidir. Onu tereden etmeliğini özünüz düşünürsünüz. Çıkılganız yok. Onu hem görüp görsünüz de. Şu an Türkmenistan'ın, Türkmen'in yaşayışım değil. Bayının garip tafavut yok. Yani şulon kapır Musulman ya kapır diyen demelerini denemek için ben dünyanın şu öyle aylandım. Şulon öylelerine, şu kapırlar. O da kayıt evet bilen şu tarafa kaçtı da. Sonra kovulan. Şu tayıp var oğlum onu. Varan son suratını aldım. Video çıkın ettim. Ondan Halmura'da iyi verdim. Böyle durup demedim. Ne cennet yalak öyleleri. Bular cennet yalak yerde yaşayanlar. Bular birkenim cennette yaşayanlar. Ölen sonra bakımlı, nemeli yerde doğum. Ödem yetteki bu şu tayda yatıyor. Tarihi bilen yatıyor. Haydi kapağı demeye varsan, ben komşuyum, 9. yaşında da şu var. Şu tayda yem 6. mi, 5. mi generatsı. Kapıların akı, kovurların akı, ağaçlar var da. Uruş, armut, alma. Sonra yaşını doğradın. 150 yıldan kendi yedi. 150 yıldan kendi. Onun çay var, köyünü çayları. Onun yaşını yaşadıydım 184 yıl. Yani Türkmen'in Haytvir'in demedi o bir yerde 50 yıllık, 100 yıllık yaşayan yerleri. Her 30 yılda da bir kuşak deyip hesaplasan. Başlan. Sapara. O atlar bir tütlük adamların fikir ediş demedini o yükleyen olmalı. Şunun yaşayış şartları, tecrübe şartları bizimkiden yetti de kıyın. Doğru. Sonra çıkıptırlar. Sapara vaktimiz az kaldı. Ben indi yankı yine şu kıyınçılığa düşüyor yine cemiyete. Bizim cemiyetimiz kıyınçılığa düştü de çağları Allah'a tavşırdı rızkını şol verer deydi de yankı o çağın olduğuna doğurup veriyor. Aslında yaradan Allah'a dik buna niye onun için hem iyiye çıkmadan Allah'dır diye olurum. Görüyoruz Türkiye'de şu an emmesi yani ruhname nesler şeylere ondan önkülerim Allah tavşırılan adamlar bu tayda indi bu tayda da çıkalısı yok berden ya da daşarı yurdun hem yerinden hep çıkarılıp kısılıp orada gittikçe de kısılacak bu sebebi önümüzdeki aylar ve yıllar birazrak kıyın geçecek dünya bir nemeden geçip orada bir taze döwre geçip aslında. Hem dünyanın siyasatı ütgeye hem dünyanın ideologiyası ütkep dur. Dünyanın nämedi tazeden keşfedilýärde ýene de.
Şonuň üçin üýtgemeli köp zat. Bizem şu arada entek hiç daha düşünmänkäk iterince bolup o ondan bundan muňa iteklenip gören ýagdaýda. Doğrusu indi şu iteklenip gören ýagdaýda saparaga ine yeni dinin nemesi ara ýerde sabır et, muňa da şükret diýerler. Yani şükrediňem muňa da şükret görnüşi bar saparagyn. Bilýärmisiniz bilmedim. Yani serwet bir zat başyna gelýär, muňa da şükret diýär, ha serweti gelmedi diýär. Näme üçin ha serweti gelmeli? Ine yani bu näme bolýar? Bu ine dinlerin hemmesinde de şeyle ýöne bizim başymyza gelen o İslam dininiň inancılarına karşı ahlaky neme gorkuzmakdyr. Yani İslam dininiň o ahlaky özüne inanýan dindarlary o gorkuzup bir nemede saklamakda. Muňa da şükret bolmasa hasan beter bolar. Sabır etmesen başına bir bela gelir. Musulmanlaryň içinde o ahlaklygyny gaty terjeng gördüm. O bar ýok däl. Şu ben dine inanýan, maňa bilersiň diýen adamlary ýöne gönü ýöne tawul bir poşlaşy bermeli. Ýagdaýa gelip. Öňem şeyle. Öň köýen asyrlarda da şeyle. Ýa-ni bir zatlary tömürmek üçin ulanýarlar. Din bir deme öwürlükdir. Näçularda ben onu aýdyp geçeýin kemine. Şuň sürküleri bar da, camilleri. Tani. Musulman döwletlerinde mescitler kanundan kän. Tani. Ýöne hemmesi köýünü, gaty köýünü. 100 ýyl, 150 ýyl, 200 ýyl, 300 ýyl bolan yemeler. Täze şürke gurup görenlerini men göremok. Bular dinsiz däl, dinlem däl. Ýöne şürkelerini ýa-ni toýda bara, taga doganda şu taýda. Üşmelen ýerde toy. Ondan ölenlerini panihide zatlar neme diýerler. Olar hemmece düzgünlüğü, tertipli, hiç nemesi yok. Ondan ýa-ni mazarlara ter edilşi nemelti. Bu süýetden berkeden däl. Ýa-ni deňeşdirende guşgu ýalak yer taýy, açyk wagtdan guşgu ýalak. 4 yani paytahtına 450 kilometre kırada Darwege bilen terhetde de. Onu şu taýynyň nemeti ne teretip görsüň cennet ýalak. Pat dan owadan. Elmide ama gül otu ketilen. Özüm içinde işlep görün. Bir tane ayar maşkala. Özüm bellerinde 4-5 tane teknika var da. Bizde şular ýalak men etmek üçin 150 yani kıyınaşlı kıyı yerinderi köçödüp bulunýarlarda. Bir tane adam. O da çalışıp demeden de bolmadı. Men de bir adam işli. Elmide ama da gülýarlar. Anong o şu näde paýaşyjak. Paýaşamak üçin bir zat öndürmeli. Bir zat gelip bilmeli. Onu edem go. Evet, bilen go köp zat etmeli, bilen go. Guý diýer. Yo sapara men ýene de ýankyny düşündireýin de men gepim böldüm ýadymdan çykdy. Ýadyma düşdi täzeden. Ine şeýle bir zat var. Ine İslamiyetde yani dinin içinde, Kur'an'ın içinde şeyle zatlar yazıyor. Yani ganimet diye de gidip basıp alan yerinizde yeri yani ganimet yani talamak demek ganimet demesi. Ganimetin içine näme giriyor? Mal ve ayallar yani entek 14 mi 13 mi 13 ya da 14 yaşa yetmedik erkek çağalar. Ganimetin içine giriyor. Onun daşındakilerin hemmesi öldürülmeli. Yani İslam'ın demesi şol.
Kur'an içinde de yazıyor kapır gören yerinde öldür diye ayetler var yani. Eğer karşılık görkese kapır gören yerinde öldür yani karşılık görkese diye yani neme de canını ve malını korasa bol ya da sapar canını ve malını korasa şonu öldür diye de şeyle bir neme ayetler var indi şu talap gören bir cemiyet önümü öndürür mü? Yok. Öndürmez doğru değil mi? Indi buna ne diyorlar? Bu yine size Allah tarafından verilen nemedir? Soğuttur deyip yani, manida ayetler geçecek. Son peygamberin sözleri var. Yani bir şeyle nemeler var. Yine ona ayalları öldürmeli değil. O diye ne için? Sebep kırnak gerek. Hem zat şu dövrün Arap iktisadiyetine ya da Arap ekonomisine göre düzeltilen Arap'ın ekonomikasını hemen tağlamak. Yine Peygamber 5 yankı nemenin hicretin diye İslami nemenin kalendarın 5. ya 8. yıl olmalı. Şonda yine güç geçirýän adam birke bir esker bolup biljek sahne ýetýärler. Son birinji eden işi gidip kerwen tağladylar Bedir'de. Ona da ganimet deyip ilkinci şo taýda at koyuldu da ganimet adı. Yani olca. Olca demek. Yine şu dini düşüncede ki cemiyetler önümü öndürür mü? Yine günümüzde de Taliban'ın aýdýan bir nemesi var. Kapırın aýalyny dine jinsi gatnaşyklar üçin ulanmaly diye. Kapırın aýalyny elinden almaly. Kapırın özüni öldürmeli deyip şu gün aýdyp berler. Bizim Türkmen ýyldaşlarymyz gurrun berýärdi. Taliban şey diýip iş geçýär diye. Yani söhbet edýärmiş, dini söhbetler şeyle. Kapırın aýalyny o özüni öldürüp aýalyny alıp galyp bilýäňiz diye. Demek kemine bular yani kasvatılı ödlenlerine de şu kapırlan nemetinden ödleyeler. Dahileklerini bilen yani düşünmedim. Kapır Onun sapara cevabı var. Şeyle bir zat var. Kapırı ağlamalı deyip bir düşünce vardır. İslamiyet'te. Kapıra hiç açan ben aytdım olun yine ben konuşum var. O Suriye'den gelen ayali ülen çağaları var bir tanak. Bulara şoförçülüğü uğradıp oraya ettiler. İkiden işleyelim ayaklarım kovuyor. Onu cayı kredi alttırlar. O yani devlet kömür ediptir. O yani 30% ne etmeye yani iş yeri garanti veriptir, adettir. Ne şu olan 33 banktan kredi çek. 33 banktan. 33. O ne? Onun tüyde gidemizde yollu yani Karamarkalı Surut'ta görünen neme vardır. O da Siriyeli yönü yani Asirit. Hristiyan. Çok gururun veriyen ben komşum görünen oktaydı da. Yerine dedim bir yani Narveye biri bir maskalı görüp başlattı. O dedi cayını kreye verip dedi müsrü dedi. Bu ne için dedim ne yeden rahatları ne şular yalıp dedi. Alıp bilen kredi 33 banktan kredi de attı. Kâbirin birinin üstüne yani ondan alıp onu yapan nemelere mahvolunuyor. Şular yalıp neme innem dedi cayım dedi kredi alınan dedi. Yani kronofon bunun toğu alıyor da. Onun alyan çağlar şular kreyini öder. Onun o banklar demediyen çağ bir yıl, bir yarım yıl geçiyor da yani. Pratet. Bıdın onu nokta. O ne bulun edip görün dağıtlar şu. Böyle bu devlet bunları yani zarlan hoğupet neme hoğupatını deyip o zogatçıya mümküncülük görü diye. Kâr hüner veriyor, öğrü diye. O adam çederi ala diye.
Sağyarları yağlak yağday dörü diye. Hmm. Sağların hadiga deme katlatıp görünüm buraya. O da atlarına kömür ediyor. Hmm. Yani bulunum ediyeni ne şuları yağlak. Sploş yani Arap mentalite demen toğdan prezent şeydi çıkıyordu. Hmm. Onu bulur elbet görmen başka ne hilep demet. Ne çünkü şu an Şvediya'da yani ırkçı parti diye milli ne mi? Milletçi parti. Hmm. İkinci parti oldu da. İnnikal seçimde birinci parti oldu. Bunu yani demokratiya karşı rahat deyip taklayacak koruyalar onu taklap bilmediler. Birinci parti oldu. Irkçı. Ulan Narvaya geldi. gowu däl ýöne balans alaç ýok bolýar-da. O alat yok. Halkım bunu bir daha da taklamasan yani bulun ehli demetin bu diye da. Bunlar biz bunları kömür etmekten yüzü öndürümüz yok diye da. O yönü bizim ehli dememiz bu diye da. Hmm. O sapara yankı aýdyşyňyz ýaly ine kapıra allamaly diýär. Bulam nerden çıkarýarlar bu işi? Ayattan çıkarýarlar. Kur'anyň içinden çıkarýarlar. Nähil ayattan çıkarýarlar? Şeýle bir ayat bolmaly. Mekeru ve mekerallah vallahu hayrul makirin ýa-da sapara. Tercüme edip bereýin. Olar diýär yalan aýtdylar, ýa-ni hile urdular diýär. Allah da o yalan aýtdy ýa-da hile urdu diýip o düşünüp bilersiniz. Emma Allah iň haýyrly hile uranlardan ýa-da yalan aýdanlardan diýär. Allah da yalan aýdarmy? Özüni iň haýyrly yalançy diýip övýär Kur'anda. Indi soň bu taýdan näme çykýar? Bu kapyrlara garşy bir aýdylan bir näme, gelen bir aýatda getirilen. Soň bu taýdan netije çykarýarlar. Ha, diýmek kapyrlara azap bolýar ýene aýat bar. Duzak kurýar diýär. Duzak kurmak. Näme üçin duzak kurar sapara? Bir adam bir adama näme üçin duzak kurar? Tökmet atmak üçin. Tökmet bilen baglanşyk bir hereket bu. Yani bir haýwany awlamak üçin duzak kurmak ýaly däldir. Bir adamyň başga bir adama duzak kurmasy näme diýmek? Şantaj etmek, etmediği işini etti diýmek o meselesine gelýär-de bu zat. O şuna yalandan varat. Yo, ine bu zadyň kökleri yankı ine İslam'ın kökü Sümer'de diýerse bizim yalanlarımızın ya da bedbahtçılığımızın kökü İslam'da. Mesele şu taýda. Bolmasa sapara bir ine bütün alemleri yaratan Allah o yankı duzak kurmakta, yalan aýtmakda özüni öwürmä? Yani olur elbet olsa da Allah yaradan olsa elbet adamı ne için yaratıyor diye. Ha, oğlum bir ayrı bir mesele. Şeyle sapara buna uzun gurrunu edip bilersi yani vaktimiz eýen bolbam geçti. Sapara cemlese ben bu. Olacak kemine. Yani bu temalar, bu tema bunu gündeme çıkarıp bunu bizim cemiyetimiz fikrini nem etmeli, bu rahatlan aratını açmalı. Biz bu yalanın içinde yaşap bilmeyen millet bolcak bu rahatlardan tayparlanmalı. Eğer tayparlanmalı o yalan nemeni yalan bir oğurluktur. Yalanın üyüdür onlarlaktır. Onu Türkmeden durşunu yalan. Çünkü durşunu oğurluktur. Bu tayda yani kanun yani deyip deme diyorlar onun kanunun işlemesi mümkün değildir. Bizim talançılık bunun önüne mat bolmaya. Yani biz öndüren cemiyete geçen çek bu korrupsiyon näme zat deyip onun ahtını her türlü nemede etaatini emellerden uzaklaştırıyorlar da biz medeni tenayi uğruşu ya da revolüsyon deyin. Revolüsyon sözünü kovurmak çünkü devrim diyen demeler. Devrim. Doğru oluyor da. Şoları geçirmeyen biz sırtımızdan açıkladı. Özümüz durşuna gaz olsak da.
Ova sapara İyiler. doğru. Ova. Ova sağ olun. Ya, sizden sağ olun. Ova. İyileşler. Yine de görüşýänçek. Sapara. Ya, sağ olun. Sağ olun.